Başarsan näçe başarsan dehretiljek. Erti hemen şembe bazar şuluk ve her kim kesbi kari işine aşın gitcek da dehretiljek. Niyetin, pikrin, pelin, arasılığın bernaması çın musulman nas. Bilýäňdim öňden günah ýene çykjak. Emma niyetin, pikrin dehretilje zikrin etdi. Allah'ını zikretti. Kur'an okuy. 5 wagtyňa da makam ýaş. Janyň ma göwerme. Janyň ma göwerme. Cemaat namazyna gaýym ýaş. O yeni biri şmahal näme aýdyp otyr? Rasulullah'ın ýaşaýyşyny aýdypdys. Hükmen dinle. Bunu onnağı dinle. 15 daqiqa dinle. Mudam dinläp ben maşyna minsem eşitýän dinläbe. Näçe? Olal eşitýärler bilýänler, eşitmedikleri de imtihan etip görsün. Bir gün içerisi bilen Rasulullah'ın ýaşaýyşyny eşitse bir adam öýünde nur görer, rahmet görer, mehabbet görer, bereket görer, izzet görer. Şoň öýüň içinde lezzet görer. Rasulullah'ın bereketi öýüne şoň döküler. Hazreti Mevlana Hakimul Ümmet Tahanawi rahmetullahi aleyhi diye Hindistanlı bir alim. Men Rasulullah'ın zindigi namasyny sire ýazardım diye. Sire-i Nebewi. Rasulullah'ın ýaşaýyşyny ýazyp bir kitaby barda. Şonu ýazyp ben zamanymda şu Hindde taun derdi geldi diye qırgın kesel. Bu bir güller bolardy ýa başym şuluk bolardy ýa işim düşerdi ýazmardım diye. Ýazmadyk günümde taun dert bilen qırılan köfelerdi diye. Ýazmadyk günümde. Emma ýazan günümde asyl maň kulağıma eşitilmerdi diye şu afet bar dip. Ha bu kök düşýä ittifagy bolýan bolmaly diýerdim diye. Oňuny erti ýazmadym diye. Şu qırgın keseller köpelip adamly qırılıp barýar diye. Bir gün ýazýan asyl maňa ölüm habary gelenakdy. Yeni şeýtdim görsem Rasulullah aleyhisselam'ın siretinin bereketini şu mantıqdan afet aýrylýanmışdy. Şu mantıqdan uly afet aýrylýanmış. Şu mantıqdan uly afet aýrylýanmış. Şu mantıqa nur, rahmat, bereket ýagýanmış. Rasulullah'ın nurundan Allah ýagdyrýanmış. Bu uly afetler ki elbette insanyň elinden hiç zat gelmeýär. Bu dünyada ulukon profesör ve fizikçiler doňyp aňalyp galýar, şu afetlerin öňüne geçýär. Ini elbette Rasulullah'ın ýaşaýyşy. 4-5 ýyl berşime Rasulullah'ın ýaşaýyşy aýdylýar. Güne onnagy eşit aýdýan oglaň şok bilen eşitse, şoň öýde mana bardyr, lezzet bardyr. Ya olal eşitmedik adam owulin bar eşitse, inni şoň dünýäge gelen ýaly bir lezzetler tapyp başlar. Rasulullah aleyhisselam